Sagmançyňmy? Elhamdülillah, Hudaýa şükür diýseň gurgundyr, aman saglyk. Işiň bolmy? Hawa, ussat garaz muzahemet. Ussat şu indi şu zenanlara gaş almak berkol dogry däl diýerler-de. Ondan şu aýat çynmy şu meselem toýunda şu gaş almana ijaza berlipdir diýerler. Ýok, dawede 118-nji aýat, 119-njy aýat Sure Nisada Allah Taala şol Iblis aleýhillana şeýtanyň Hudaý Tagalaň öňünde bir aýdan kebini getiripdir. Şeýtan şu tada we leamurannahum feleýugaýýirunne halkallah. Allah Tagala diýýär, men seň bedeniňe dessur beren, seni Allaň ýaradanyny üýtgetsin diýýär, bilýäňmi? Allah Tagalaň ýaradanyny üýtgetmeklik näme? Ine şu sakgal erk adamyň peşini aýyrmaklyk Allahyň ýaradanyny üýtgetmeklik. Gaşyňy eldirmeklik Allah Tagalaň ýaradanyny üýtgetmeklik.